Bugünkü videomuzun teması matrisalarda amallar. Matrisalarda amallara goşmak ve ayırmak bilen başlamakçı. Goşmakla ayırmak düzgün bir meňzeş. Goşmak bilsek, ayırmagam edil şu bir usulda ýerine ýetirle. Matrisalar nähil goşulýar? Bärde matrisany goşmagyň esasy bir şerti bar. O şertim goşak matrisalarymyzyň ölçegleri bir-birine deň bolmaly. Mysal üçin şu ýerde berilen 2-2 matrisasy bolsa, onda men eger şoňa beýleki B matrisany goşak bolsam, şonuň ölçegi hökmen 2-2 bolaýmaly. Ondan soňky ädim ölçegler meňzeş bolsa, ondan soňky etmeli ädimim şol bir meňzeş ýerde duran elementlerini goşýan. Mysal üçin şu ýerdäki 1-nji setr we 1-nji sütünde duran elementim şu ýerde duran bärde E wa, bärde A wa. Onda A bilen E'ni goşýan, B bilen F'ni goşýan, C bilen bärde G'ni goşýan, D bilen H'ni goşýan. Şu şekilde goşmak düzgün ýerine ýetirilýär. Ne? Şoňa değişli şu ýerden mysallara seredeli. Mysal 1-de bize berilen 3 tane matrisa berilen A, B, C matrisalary. Şoňa göre aşakdaklar hasaplaň diýär. A mysalda A bilen B'ni goşmaly. Onda şu ýerden ýazsak A goşmak B deňdir. Matrisamy ýazýas. Birinji setriň birinji sütüni 5. Birinji setriň birinji sütüni 2. İlki bilen seretdik ölçegler meňzeş, onda gün goşup başlaýas. 5 goşmak 2. İkinji sütünümizde birinji setriň 0 goşmak 2. Üçüncü sütünümizde 4 goşmak 1. Indi bärde şeýle göni ýazyp bereli. 2 goşmak 5, 3 goşmak 3, minus 1 goşmak 7. Indi şular hasaplan ýagdaýymyzda biziň jemimiz gelip çykýar. Ýani 7, 2, 5, bärdenim 7, 6, 1, 6. Şu biziň A, B matrisalarymyzyň jemi bolýar. Indiki matrisada ayırmak diye. Ayırmak diýeni näme bolýar bärde? Göni ýanky goşmaň ýerine ayırmak amalyny ýerine ýetiren. Başgaça aýdanyňda şunuň minusly görnüşi bilen A'ny goşaýmaly. Onda şeýle ýazsak, A ayırmak B'miz. Men bärdäki ýaly aýry-aýry ýazman, göni ayırmak diýip hasaplap ýazmakçy. 5-den 2-ni aýyrsak 3, bärde 0-dan 2-ni aýyrsak minus 2, 4 ayırmak 1, 3, 2-den 5 aýyrýas minus 3, minus 3'den 3'ü aýyrýas 0, minus 1 aýyrmak 7, minus 8. Demek jogabymyz şu matriça. Indi C'de diýe A goşmak C. Indi bärdäk C matrisamyzda sereden ýagdaýymyzda ölçegi 2'e 2'lik bir matriça. A matrisamyz nämedi? 2 sany setrimiz bardy, 3 tane sütün. Bolam 2 setr, 3 tane sütün. Bular meňzeş bolan üçin goşanda da aýranda da hiç kili mesele ýüze çykmady. Ýöne bärde ýa ölçegler tapawutly bolan üçin biz bärsini goşup bilmeýäs. Indiki ýagdaý matrisalary köpeltmäge geçmezden ozal. Skalar ulluk bilen matrisany köpeltmek. Skalar ulluk, muny fizikadan geçensiňiz, mukdar bildiren ulluklar bolýar, skalar ulluklar. Mysal üçin şu ýerdäki C'miz bir anyk hemişelik bir san bolsa, şonu men matrisany nähil köpeltýän, matrisanyň her elementini, içindäki her elementini köpeltip çykmaly bolýan. CA, CB, CB, CD şeklinde bolýar. Onda şoňa göre aşakdaky mysaly işlesek, A mysalymyzda 3A'ny tapyň diýär. Onda 3A deňdir. Men şu A'nyň içindäki her elementi 3'e köpeltýän. 1 bilen 3'ü köpelsek 3, 2 bilen 3'ü köpelsek 6, 4 bilen 3'ü köpelsek 12. Minus 3 bilen 3'ü köpelsek minus 9, 0 bilen köpelsek 0, minus 1 bilen köpelsek minus 3. 3 köpeltmek 2, 6, 3 köpeltmek 1, 3, 3 köpeltmek 2, 6. Indiki mysalymyz B'mizde minus B diye. Minus B diýmegem içiniň elementlerini minus 1 bilen köpeltmek. Onda şeýle ýazan ýagdaýymyzda minus 2, 0, 0, minus 1, 4, minus 3 bolýar. Minus 1 ile minus 1 köpelsek plus 1, minus 3, minus 2. Indi 3A minus B diye. Bu näme demek? Şulan ikisini goşmaly bolýan onda. Sebäbi men şu ýerdäki 3A minus B'ni deňdir 3A goşmak minus B şeklinde ýazyp bilýän. İkisi mende taýyn hasaplanan, onda gön ýazyp bilýän 3A
minus b diýenim. Şeýle goşan ýagdaýymda ikisini goşmaly bolas diýdik. 3 goşmak 2. İlk seretmeli zadym näme men ölçeglerini seretmeldim. 3'e 3 matrisa. 3'e 3 matrisa demek hiç il mesele ýüze çykan ölçegler meňdeş. Gün dowam edip bilen. Onda ikisini goşan ýagdaýymda 3 minus 2. Näme bolar? 1 bolar. 6 goşmak 0. 6 bolar. 12 goşmak 0. 12. Minus 9, minus 1, minus 10, 0, 4, 4 bolar, minus 3, minus 3, minus 6, 6, 1, 7 bolar, 3 goşmak, minus 3, 0 bolar, 6 goşmak, minus 2, 4 bolar. Demek cevabımız şu matrisa. Indi matrisalar köpeltmek. Bu biraz goşmak ayırmaktan tapawutly. Berde ýankyýaly ölçegler meňdeş bolmaly diýip bir düzgün ýok. Iki matrisany köpelden ýagdaýymyzdy. Mysal üçin diýeli, birinji matrisamyzyň ölçegi MN, ikinji matrisamyzyň ölçegi bolsa PQ bolsa, onda köpeltmek hasylynyň ölçegi näme bolýar? Birinjiniň setriniň bahasyny alýar, ikinjiniň hem sütüniň. Onda netijedäki matrisanyň ölçegi köpeltmek hasylynyň ölçegi MQ bolýar. Indi amallar nädip ýerine ýetirilýär? Men birinji setri alýan, birinji matrisanyň birinji sütün bilen köpeltýän. Soň bärik ýazýan. Soň şu bir setri ikinji sütün bilen köpeltýän. İkinji sütüni ýa birinji setrini ýazýan. Şu birinji setri soň üçüncü sütünle köpelip şu ýagdaýda dowam edip gitdi. Köpeldenimde de şeýlek formula esasında meselem A11 ýerdini şu setri bilen şu sütünü köpeldip birinji elementlen birinjini köpeltýän, bir köpeltmek, bir goşmak. 3 bilen 4, ýani ikinji elementlen ikinjisini, bäriň ikinjisini köpeltýän, üçüncü elementlen bäriň üçüncüsini köpeltýän. We olaryň jemini hasaplawan bärik ýazýan. Häzir misallarda işlesek belki has düşnükli bolar. Misal 1-de A misaly seredeli. A bilen B matrisany köpeltmek hasyly soralýar. Onda A köpeltmek B deňdir. Men şu ýerde etmeli zadym, şeýle birinji setri seçýän. Birinji setri seçenden soň bärden birinji sütüni seçýän. Indi etmeli zadym 2 köpeltmek 1. Şeýle ýaňyň içinde ýazaly 2 köpeltmek 1 goşmak ortaksy 1 köpeltmek minus 2, 1 köpeltmek minus 2 goşmak minus 2 köpeltmek 3. Minus 2 köpeltmek 3. Ine şu meniň birinji setriň birinji sütünündäki elementimiň bahasy. Indi şu setri, yani birinji setrini taýdarmady, onda birinji setrden dowam etýän şeýle. Birinji setri ikinji sütüne köpeldenimde. Onda ikinji sütün seçýän bu gezek. 2 köpeltmek minus 1. 2 köpeltmek minus 1. Goşmak 1 köpeltmek 0. 1 köpeltmek 0. Goşmak minus 2 köpeltmek 2. Minus 2 köpeltmek 2. Indi üçüncü sütün üçin şu burada ýerine ýetirýän üçüncü sütüni seçeli. Onda 2 köpeltmek 5. Bärden entek birinji setrimi gutarmadygym üçin dowam etýän, ýöne üçüncü sütünde ýazýan sebäbi üçüncü sütün bilen köpeldip ötýän şu wagt. Onda 2 köpeltmek 5, goşmak 1 köpeltmek 6, goşmak minus 2 köpeltmek 4. Ine şu ýerde biziň birinji setrimiz gutardy. Sebäbi bar bolan ähli sütünler bilen men köpeldip çykdym. Şu ýerdäki ýaýymyzy aýryp matrisa şeklinde ýazaly. Indi geçýäs ikinji setri. İkinji setri şeýle seçýäs. Indi şu setr bilen ýene birinji sütüni köpeltýän, ikinji sütüni köpeltýän, üçüncü sütüni köpeldip şeýle ýerlerine ýazyp çykýan. Onu 3 köpeltmek 1. 3 köpeltmek 1 goşmak. 1 köpeltmek minus 2. Goşmak 5 köpeltmek 3. Indi ikinji sütüne geçýän. İkinji setrin ikinji sütüni, ine ikinji setr, ikinji sütün. Onda ikinji setr, ikinji sütün şu ýerden ýazmaly. Onda 3 köpeltmek minus 1, goşmak 1 köpeltmek 0, goşmak 5 köpeltmek 2. Dowam etýäs, üçüncü sütüne geçýäs. 3 köpeltmek 5,
Goşmak 1 köpeltmek 6, goşmak 5 köpeltmek 4. Ondan şuň içini hasaplasak biz göni matrisamyzyň bahasyny hasapladığımız bolýar. 2 minus 2 bular bir-birini gysgaltýar. Onda şu yerden minus 6 bolýar biziň bir elementimiz. Birinji setir, birinji setün. Ne bäri minus 2, bäri 0, bäri minus 4. Jemi minus 6 bolýar. 10, bäri 6, 16, minus 8, 8 galýar. 3 minus 2, 1 bolýar. 15, bunam 16 bolýar. Minus 3, 0, minus 3, bäri 10. Demek bäri 7. Jemini tapsak 15, 6-yny goşýas. 21, ýene-de 20-ni goşsak 41. Demek köpeltme hasylymyz şu matrisa.